Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň manadyň resmi kursu boýunça konvertasiýa amallaryny gözegçiligi güýçlendirmegi tawsyranyňdan soňra türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň studentlere pul uğratmakdaky onsuz hem çäkli mümkinçilikleri indi doglulygyny toktatmagy meýilleşdirýärler. Häzir Merkezi Bankda ýurdun daşynda bilim alýan studentlere konvertasiýa arkaly pul uğratmak mümkinçiliklerini dogly betitmek barada çynnyky gurrun edilýär. Häzirlikçe anyk karary gelinmedi. Ýöne uly ähtimallyk bilen munyň geljek aýdan başlap güýje girmegi mümkin diýip Merkezi Bankyň jogapkar işgärleriniň biri anonimlik şertinde 18 martda Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bellemeli ýeri bu maglumat mundan bir hepde ozal prezident Berdimuhammedowyň ykdysady meseleleri boýunça geçiren iş maslahatynyň dowamında mana terişleriniň resmi hümmeti boýunça daşary ýurt puluny çalsanda kadrlaşdyrjy namalaryň berja edilişini gözegçiligiň ýoly goýulmagyny tawsyrmagynyň ýanyna gabat geldi. 11 martda geçirilen maslahatda bu arada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çara Amanowa degisli görkezme berilmeginden daşgary gözüňde tutulan şäherler barada aýdynlaşdyrjy hiç hili maglumat berilmedi. Azatlyk radiosynyň dowamly finansiklaryna garamazdan gurrungy edilýän nowatdaky çäklendiriji düzgünler barada Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan we beýleki degisli banklaryndan hem hiç hili kommentariýa almak başartmady. Türkmenistandaky Western Union pul geçirmelerini amala asyrýan ýerli nokatlary bilen habarlaşylanda, olar soňky gözüňde tutulan özgertmeler barada habarsyzlyklaryny, islendik täze düzgün barada özlerine post factum, ýagny degisli karar kabul edilenden soňra mälim edilýändigini bellediler. Şol bir wagtda şu hepdeniň başynda daşary ýurtdaky student gyzyny pul uğratmak üçin aşy wagtdaky Halk Bankyna baran enatalaryň biriniň azatlyga beren maglumatyna görä, bank resmiýeti özara gurrundeşlikde şu aý konvertasiýa arkaly pul geçirmelerini soňky ýezek amal edilýän bolmagynyň mümkindigini duýdurypdyr. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda valyutanyň ýurdun daşyna, hususan da studentlere iwerilmegine tapgyrlaýan çäklendirme girdildi. Soňky ýezek ýanwaryň aýagynda Western Union tiz geçirim hyzmaty arkaly iwerilen terişdäniň möçberi $200 $50 düşürildi. Daşary ýurt ýokary howjaýlarynda bilim alýan türkmenistanlylar köplenç özlerini Türkmenistandaky howsarlarynyň uğraýan mali terişdelerini garaşly galyan mahaly daşary ýurt geçirimleriniň çäklendirilmegi olara gosmaça agram saldy. Mundan başga da prezidentlerine pul uğratjak bolýan ene atalaryň türkmen banklarynda dowamy täzelenýän bürokratik çäklendirmeler bilen hem ýüzbe-ýüz bolýandyklaryny yktalýar. Galy berse türkmen häkimetleriniň pul geçirmeleri bilen bagly girýän dowamy çäklendirmeleri ýurdun daşyndaky türkmenleriň, şol sanda studentleriň hem muňa nägilelik bildirip protest şäherlerini geçirmegine sebäp boldy. Mundan başga Türkmenistanyň öz içinde de enatalar çağalaryny pul uğratmakda bar bolan kynçylyklara şikayet bildirip häkimetlere nägileliklerini açyk bildirip başladylar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alys çalış bahasyny 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Ýurtda emele gelen valyutanyň gara bazarynda onuň bahasy resmi kursdan 8-9 esse töweregi ýokarydyr.